Otursun yola garibim var yar. Yol tapmadık köreminler, göya ayı üleminler, taslarım tülleminler yarım ey, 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 ey. Şu mäsleşimizin şertine göre ýene bir aýdym ýerine ýetirip berseň, saatsyz ýagdaýda. Bolýa, başar bildiňizden halipalarymyzdan habar alyň diýen aýdymyny ýerine ýetirip bermekçi. Ayar maral kimin gele kırpıklerini vay fan vermiş ya havaralın han fayadan em oldu vay ya aşığını öldürüp yada can vermiş havaralın han fayadan nem oldu vay Bolýar. Saňa şun ýüremizden üstünlük ardy edýäs. Geljekde saňa tüýs ýüremizden ak ýol sunugy dälemine ardy edýäs. Sag bolýar. Sag bolun alyp. Köp sağ olun Halipa. Ne Şöhranyň ýerine ýetiren aýdymlaryna berjek bahalaryňyz bilen tanış edäýseňiz. Bir ağızdan 10. Jemi 70 baha. Şöhrat bizi gutlaýar, üstünlük arzu edýär. Mehriban ileşir, edi vatandaşlar, hormatly kärdeşler, ýaňlan ýarym telebäte şugunda enlik çykşyk aýdym şymydyň nägil aýdym ýerine ýetirýändigini häzir aýdym şymydyň özü de beýan eder. Onuň öňürde Nurgödel aýdymşy bilen ileşmeli tanışdyrýar. Mehriban ileşir, edi tomaşaçylar ine sahnamyza enlik çykmaly aýdymçy ýigidimiz Lewap welaýatynyň Saýat etrabyndan Filap Aganýazow. Filap biz sizi şunky bäsleşikde hoş gördük. Sag bolun. Filap, ine görüşme diýäli, ýaňlan ýarym telebäte şugynda gatnaşýan ýaş tekini aýdymçylarymyz bir-biriniň joşuny bir-biriniň hyjyly çykş edip, bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdiler. Gözelli ýarymyzyň ötüşlerini, gahryman arkadamyzyň beýik işlerini ötüşlerini wasp edýän ogudun aýdymlar, gözel aýdymlar, söýgü aýdymlary ýerine ýetirdiler. Ine alp barjy kärdeşmeden gyzyklanýar, ileşmeden gyzyklanýar. Filap näil aýdym bilen bäsleşmede geldik häzir. Näil aýdym bilen bäsleşmede geldiňiz, şol sany arzuwlaňyzda ileşmede beýan etseňiz. Elbette şu sanda kahraman arkadaşımız medeniyet sunutunu östürmekte giyin mümkünçilikler açıp berdi. Koy kahraman arkadaşımızın canı sağ olsun. Tutyan tutumlu işler elmada mı ravacansın. Menin size yerine yetirip bereceğim aydımım lälem. Filap, bizim size sunugy däleminde uly ösüşleri, üstünlükler arzu edýär, şol halipalaň derejesine ýetmeňizi arzu edýär. Bäsleşigimizde de bir aýdymyzy joşuny ýerine ýetirip, mehriban dinleýijilerimizin, hormatly emin agdalarymyzyň onluk bahalaryna münasip bolmagyňyzy arzu edýär. Onu näme? Sahnamyz size garaşýar. Yazmıyordum, yazdım namamı dinlemedim. Bugün gamgın bolup yazmıyordum, yazdım namamı dinleyerim. Öz yarımdan ayrı düştüm, lele var yanın düştüm. Divana kalın ya, divana da min radi utanıp vazgeçtim beni o adıma
koşulsana sen. Dutaranıp bastım edipmin, gelin o adıma koşulsana sen. Lelem, lelem. Alıp gittim sevimlelemedim, İlkinci duyuyum seni yadımızdım. Alıp gittim sevimlelemedim, İlkinci duyuyum seni yadımızdım. Öz yarımdan ayra düştüm, lelem ağlat yanın düştüm. Divana kalbimni ya, divana kalbimni. Yağlıda men hadi, utanıp bastım edipmin, gelin o adıma koşulsana sen. Utanıp bastım edipmin, gelin o adıma koşulsana sen. Lelem, lelem, lelem. Öz yarımdan ayra düştüm, lelem ağlat yanın düştüm ah. Divana kalbimni yar, divana kalbimni. Yağlıda men hadi, utanıp bastım edipmin, gelin o adıma koşulsana sen. Utanıp bastım edipmin, gelin o adıma koşulsana sen. Lelem, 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 lelem. Ne hormatly adamlar, Filap öz boluşly owazy bilen Lelem atly aýdymy ýerine ýetirip berdi. Sana köp sag bolsun aýdýas Filap. Sağ ol. Inni emin ağdalarımızın Filawın yerini yetiren aydımna öz maslahatlarını bermek için ulu hormat bilen Türkmenistan'ın at kazanan jurnalisti Täzegül Nurmamedova ulu hormat bilen söz sizden. Sağ olun. Sıylap, biz yani men gurungumda halen belläpdim. Şu yerde çıkış ediyenlerin hemmesine dine bir gurlayın, näle töwerekleyin, baha berýänligimize töwerekleyin, sıyın verilýänligi hakkında size ýatladypdyk. Siz şu aydymı yerine ýetirende kän bärden gaýtmalar boldy. Halipalar bilen maslahatlaşyp bu aydymyň tek kän ustaatlarça yerine ýetirip bilersiňiz, sesiňiz her şeýle owadan sesiňiz bar, onu yerlikli ulanmak gerek diýip düşünýän. Ýene bir aydym aýdyp bereň. Nähilrak yerine ýetirýän. Arzımı eşit söyün yarım, arzımı aytmana geldim. Arzımı eşit gözül yarım, arzımı aytmana geldim. Kolum yetmez var koynuma, bir görüp gitmene geldim. Kolum yetmez var koynuma, didarın görmene geldim. Sağ olun. Size üstünlükler arzu edýän. Köp sağ olun beren maslahatlarınız için. Inni mümkin bolsa Filawın yerini ýetiren aydymlaryna berjek bahalaryňyz bilen hem tanışyp olaýsak. Sekiz, 9.
Jemi 58. Filap bilen size üstünlük arzu edýär. Sağ olun. Adgyň gögünlere teselli berer. Türkmeniň aýdymy türkmeniň fady. Ruhun galkyndyrar, göğü göterer türkmeniň aýdymy türkmeniň fady. Mehriban ileşir, edi watandaşlar, ýangyny ýarym telebäsişigini, bäsişigimizi indeksik seçsek biziň zihini aýdymşymyz Lebap golaýatynyň däne etrabyndan Bahram Settarguly. Bahram sizi şu günkü oğlum sahnamızda ýangyny ýarym telebäsişigini hoş gördük. Bahram bäsişikde haýsy aýdym bilen çykyş etmekçi. Men ýanglandy ýarym telebäsişigini Beýik Ipek ýolunyň ýüregi atly aýdym bilen geldim. Onu biz Bahrama Nurgözül iň süýji arzulary bilen, ýagşy arzulary bilen sahnamyzy guradaly. Bahram bäsişigimizi aýdymyzy bir üstünlikli ýerine ýetirip, mehriban dinleýijilerimizin emin agdalarymyzyň degerli bahalaryna münasip bolmagyňyzy arzu edýär. Bahram üstünlük kemraňyz bolsun, sahnamy size garaşýar. Tarihimiz anlanýar, nadar tantan büyük yüpek yolunu. Yüreğimiz buysunçunun şağlanýar, nadar tantan büyük yüpek yolunu. Yurdumuzun giň jahana ikrary, halkymyzyň bagty goşun ykbaly. Alkış sizde, şöhraty bir arkada, sport yolunu kanat verdin arkada. Dünya ıkrar eylep dostluğunluğu, can verdiniz büyük yüpek yolunu. Alkış sizde, şöhraty bir arkada, sport yolunu kanat verdin arkada. Dünya ıkrar eylep dostluğunluğu, can verdiniz büyük yüpek yolunu. Gelentirdi parlar baydığı, Türkmen dostluğunu gaydımı, nadar salsın büyük yüpek yoluna. Yurdumuzun giň jahana ikrary, halkymyzyň bagty goşun ykbaly. Alkış sizde, şöhraty de arkada, sport yolunu kanat verdim arkada. Dünya ıkrar eylep dostluğunluğu, can verdiniz büyük yüpek yolunu. Alkış sizde, şöhraty de arkada, sport yolunu kanat verdin arkada. Dünya ıkrar eylep dostluğunluğu, can verdiniz büyük yüpek yolunu. Yurdumuzun giň jahana ikrary, halkymyzyň bagty goşun ykbaly. Alkış sizde, şöhraty de arkada, sport yolunu kanat verdin arkada. Dünya ıkrar eylep dostluğunluğu, can verdiniz büyük yüpek yolunu. Alkış sizde, şöhraty de arkada, sport yolunu kanat verdin arkada. Dünya ıkrar eylep dostluğunluğu, can verdiniz büyük yüpek yolunu. Ne hormatly adamlar, gadarly mehmanlar, mehriban tomoşaçylar. Ýaş zekini aýdymşymyz Bahram Settarguly. Hormatly prezidentimiziň mehriban hem gahrman arka dagymyzyň yglan eden Türkmenistan Beýik Ipek ýolunyň ýüregi atly ýylymyzy wasp edýän ajaýyp aýdym ýerine ýetirip berdi. Bahram sana köp sag bolsun aýdýar. Häzir bolsa Bahramyň ýerine ýetiren aýdymda öz fiýilini şeýle hem maslahatlaryny bermek üçin emin agdalarymyzdan Türkmenistanyň sungatda at gazanan işgäri Hakberdi, Hudaýberdi we uly hormat bilen söz geçirýär.
Afgamı berekella diýip geldi. Şu Türkmenistan Büyük Köpek Ýolunyň ýüregi hormatly arkadaşlarymyz şu ýyly badalygy berdi. Şygar bolup ýanglanýarda. Şu aýdymam täze rowuşdy mahmal odan tesim gany. Sen bir aýdy mene dekinlenip ber onuň belki has onunam bir görkezjek zatlamadyr. Biz emin abalary öz pikirini aýdar sonra. Bolsumdu tuka, bu saz çalındı. Otuyurdum toda, ayna açıldı. İnay şemal, yeni toğutuyar, yılladlar emay, üşünü ötüyer. İnay şemal, yeni toğutuyar, yılladlar emay, üşünü ötüyer. Gülüm beni yadgarma teňiýdiň idlap barayın men. Bu gece kadır gecesi ardım beyan edeyim men. Lelem zorum yok, zarım bar arım yok. Düşün seni bu dünyada senin özüne yarım yok. Gitme lelem kölep koşulup otada, şırın şırın ovadı yüreğim var. Lelem gitme lelem kölep koşulup otada, şırın şırın ovadı yüreğim var. Sana ak gölardy diýdi. Berekella. Köp sag bolun Halipa. Indi mümkin bolsa Bahramyň ýerini ýetiren aýdymlaryna berjek bahalaryňyzy bilenem. Tan şol aýsak. 10 9 9 9 9 9 Jemi 65. Bahram dilip arzu edýär. Köp sag bolun. Mehribanlyleşer eziz tomoşaçylar, ine ýanglan diýarym telewizýasy uly şatlyk şowkuny bilen dowam edýär. Ine sahnamyzda indi kiçikmali ýaşdaky aýdymçy ýigidimiz Wepa Nazarow. Nur gözel, ne görüşme diýäl Wepa türkmen ýigitlerine mahsus bolan bir şeýle ogadan türkmen milleti wasyna bir bäsleşmede gatnaşýar. Wepaň bäsleşige getiren aýdymam öz lewasy ýaly ogadan aýdymlaryň bir ýerinden faýlandyr diýip umyt edýär. Sağ olun. Dan arkadaşımızın başta durmağında şu berkara döwletimiz bagtyarlyk döwri aýdyma bilen ajaýyp zamana öwrülýär. Gahrman arkadaşymız biz ýaşlara şu sungatymyzy ösürmäni ulu giň ýollar açyp berýär. Biz hem şu Gahrman arkadaşymyzy sag bolsunmyzy ganatly aýdymlarda bildirýäris. Meniň size ýene türk berjek aýdymym ulu Ustad Halipa Sadandan Nur Halmamedowyň sadana Beýik şahyrymyz Magtum Ulupраýyň sözlerini uýa deýleýär diýen aýdym getirdim. Wepa size şoňky bäsleşikde emin agdalarynyň ýokary bahalaryna munasip bolmaňyzy arzu edýär. Wepa üstünlük hemraňyz bolsun, sahnamy size garaşýar. Sağ ol. Mingli hanım kulun diyse, mingli hanım kulun diyse, bizdenki uyu dileyin. Kadarını unuyor ise, bizdenki uyu dileyin. Aşık kula boyumuzda da, ziyanıp yaraşır yüze. Bilmenidir yar hıyali, göz edip yomun akli, bilir ki uyu dileyin. Parçam var yürü
Häzir wepan ýerine ýetiren aýdymda öz syny, maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň at kazanan artisti Atajan Berdi hormat bilen söz sizden. Ne tuğuluma wepa ne gowy mulayim sesin var eken sahna gelişip dursun owadan türkmen lewasy bilen ýöne sen ştaýda bizim kompozitorymyz Nur Halmamedowyň sazyna döredilen Mawtumul atamyzyň Mawtumul Pragynyň goşgusyna ýazylan Uya deýleýir diýen aýdymy ýerine ýetirdiň. Nur Halmamedowyň eserini ýerine ýetirende esas diýjek bolýan zadım asyl nuskasyndan uzak gitmeliler. Sen ştaýda Liwabyň öýreti sunat mektebining molumlary bar. Nur Halmamedowyň Üçtesi diýen romanslar kitabyny Uya deýleýir diýen romans bar şo taýda. Şu doğrudan birazcık başgaçarak ýanglanýar. Sen muny birazcık özüňçe işläpsiňmi ya başga ýerden eşidipsiňmi? Uman diýjek bolýan zadym nusgaw kompozitorlarymyzyň eserini özüňçe aýtmak men pikirimçe ýangyş diýip hasap edýän. Şoň üçin aýdym saýlangda halipalar bilen maslahatlaş. Şonda sen ýanglışmarsyň. Ýöne sesin gowy, sahna gelişip dursun, sahna hereketini edip dursun, sahnada özüňi erkin alyp barýan. Şoň üçin men sana gelecekde de üstünlük arzu edýän. Köp sag bolun. Indi bolsa ikinji aýdymyňy bir ýerine ýetirip beräýsiň. Geyip akça haladın, görünümdün haladım. Gül görkünü haladım, haladım, haladım. Ere vakyangiz, ay lukman giz, vak ere vakyangiz. Wepa köp sag bol. Sana sunuda elemine üstünlükler arzu edýän. Köp sag bolun. Sağ olun. Köp sag bolun beren maslahatlaryňyz üçin. Häzir bolsa wepan ýerine ýetiren aýdymlaryna berjek bahalaryňyz bilenem mümkin bolsa tanşolaýsyk. 10 9 9 10 9 9 9 Jemi 65. Wepa bizen size gelecekde üstünlük arzu edýär. Köp sag bolun. Mehriban ileşir, edil vatandaşlar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary. Ýanglan ýarym telewäsişimiz şadyk şowhuny besäp dowam edýär. Bäsişimizi inniki şahsiýetçek ýaş, zekini aýdymşymyz. Lebap golaýatynyň darganaty etrabyndan Leyli Bayramradowa. Leyli näkili owadan wasta gelipsiňiz. Leyli şonky bäsişige haýsy aýdym bilen geldiňiz? Salam alek hormatly mehmanlar, hormatly emin agzalary. Men Ýanglan ýarym telebäsleşigine Türkmen halk aýdymy Balsaýat diýen aýdymy ýerine ýetirip berjek. Leyli ondan näme özüňizem owadan aýdymyňyzam owadan sahnamyza çykyp aýdymyňyzam owadan edip ýerine ýetirseňiz emin agzalarymyzam ýokary baha berseler bizem size üstünlük arzu edýäs, üstünlük hemraňyz bolsun. Sahnamyz size garaşýar. Sag bolun. Ýanglan diýarym, bahtiyar zamana. Ýanglan diýarym, ýanglan diýarym, bahtiyar watana. Ýanglan diýarym. Bizlerler seni
Leyli'nin yerini yetiren aydımına eminlerimizden öz fiilini vermek için, maslahatlarını paylaşmak için Türkmenistan'ın halk artisti Tuğhan Orazverdiev'e hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Şu Balsayet diyen aydym Türkmen halkynyň ýüreginde ýaşaýardy. Balsayet diyen aydymy digneyjiler, meşhur aydymçylarymyz, ustatlar ana Hanyel Anamratyň yerini ýetirmegini, Sagajep Barowyň yerini ýetirmegini, ondan soň hakiki hakdan çen bağışlar bany toyun bir aydym sadyň iň soňuny aýdylýan aydym da şu bağışyny saýlaýan. Plan bağışyň Balsaýda aýdyşýalak diýip bir at goýan aydym şu. Şoň üçin şu aydymda Uluzada garaşlýar-da. Leyli sen aýdaňda şu ýanky ýokary galýan ýerine bir azajyk tesin görkezdiň, galan ýerine şeýle bir jan çekmediň-de, arkaýynda dursuň-da. Ýöne gyýz maşgala bolup Balsaýdy aýtmaklygym bir gaty çetin, kıyın iş. Şu sen Batır gaýlan görkezýär. Men Balsaýdy eşitip bilmedim-de, dolu Balsaýat däl şu. Ýöne şeýle sahna gowy gelişýän töweleme, ne gowy eşik giýipsiň, ýani sorak berenlerine sahna gelmäken gurrunglöň özüň alyp barşyň çekinmän soraklara jogap berşiňe biz şeýle oturan ýerimizde ulubaka, gowaka berip oturýar. Ýöne şu Balsaýat intäk dolu ýerine ýetenäk. Şunu jan çekmeli. Ha ýene bir saňa bir pursat we has bir joşkunyň, şowkunyň sesiňi bir görkez hany bir ýerine ýetirip ber, bir ben. Allah'ımızı etsin sizin yaşını, dileyerin sana canım içim, salamat görsün iviz başını, ömrün uzak bolsun canım içim, güllerin baktan gülsün olayım, şadlığı bizlinsin günün ayın, bütün barlıklarım mehrine mayıl, ömrün uzak bolsun canım icim, ici can canım mehriban, kevim dünyede barım sen icim, ici can canım mehriban, kevim dünyede barım sen icim. Sağ ol. Köp sağ olun halipalar beren ajaýyp maslahatlaryňyz üçin. Häzir Leyliň ýerine ýetiren aýdymlaryna berjek bahalaryňyz bilen mümkin bolsa tanış edäýsiňiz. Dokuz, 10. Jemi 66. Leyli sizinle gelecekte üstünlük arzu edýär. Köp sağ olun. Mehriban ileşler, ediz vatandaşlar, ýanglan ýarym telewizionyny dowam edýär. Beýik ýüpek ýollarda ýanglan diýarym. Arka dağlı illerde ýanglan diýarym. Ene mehriban ileşler, ediz tomoşaçylar, ýanglan diýarym telewizionyny ulu şatlyk şowhun bilen dowam edýär. Sahnamyza inniki çykmaly ýaşdakili aýdymçy gyýdymyz. Lewap welaýatynyň Däne etrawynyň Seydi şäherinden Sabina Seyitjanowa. Salam mehriban emin agzalar, mehriban illeşler. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadamyzyň saýasynda Türkmeniň altyn asyr bäşleşiginiň çäklerini geçirilýän Ýanglan diýarym telewizionine gatnaşmak maňa da mesir etdi. Men hem şu Ýanglan diýarym telewizionine gatnaşýanmy diýsem buýsanýan begenýän. Özüm bilen bäşleşik ähli deňdoşlarıma da üstünlikler arzu edýän. Awsuda asmanymyzyň aslynda, paraha zeminimiziň üstünde, şular ýaly ajaýyp zamanada ýaşaýanlygymyz üçin mehriban hem gahrman arkadamyza köp sagyrsyny aýdýarys. Goý gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan tutumly işleriniň mundan beýlekde ruwaj almagyny arzu edýäris. Men şu bäsleşikde saz eyle diýen aýdymy ýerine ýetirmekçi. Başçyny. Sabina, bizden size arzulangyň hasyl bolmagyny arzu edýär. Siziň diýişiňiz ýaly asuda asmanyň aslynda ediz arkadamyzyň saýasynda sonuňa dälemine diňe üstünlikler, rowaçlar size ýaranyňyz bolsun. Sabina şirin owazyňyz elmide ama belentden belent ýanglansyn üstünlik hemraňyz bolsun. Sahnamy size garaşýar. Sağ olun. Ýanglan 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 diýarym.
Hormatly adamlar, gaderli mehmanlar, mehriban tomoşaçylar. Sabina ene Sade ile diyen ajaýyp aýdymy öz boluşly wagdyny ýerine ýetirdi. Häzir eminlerimizden Sabina fiilini bermek üçin Türkmenistanyň at gazanan artisti Dilber Rahmanova hormat bilen söz geçirýär. Aýdym şeýle bir owadan ýöne şoň ýerine ýetirilşi şu wagt seň ştaýda tolgun ýanyň. İkinji aýdymym hiňlenip beräýseň. Ya boyunda duran oğlan, okun yayın Kur'an oğlan, dilediğimi alan oğlan, alan olsan bersen oğlan, dilediğimi alan oğlan, alan olsan bersen oğlan, bilediğim şıkır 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 ses eder, yüreğim alan oğlan bana sereder. Bağınızda gül olayın, sayrayan bülbül olayın, kim özüne tay olayın men. Bağınızda gül olayın, sayrayan bülbül olayın, kim özüne tay olayın men. Mehriban ýerleşler, bätleşimizde dowam edýär. Inni Sabinaň ýerine ýetiren aýdymlaryna berjek bahalaryňyz bilen tanış olaýsak mümkin bolsa. 9 9 9 9 9 9 9 Jemi 63. Sabina size üstünlük arzu edýär. Köp sag bolun. Mehriban ýerleşler, edil watandaşlar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary. Ýanglan ýarym telebätleşimiz Sadyk Şowhun bilen dowam edýär. Bätleşimizde innek şyksatçyk ýaş zekini aýdymçymyz Türkmen milli libasyna gyrmyz donly ak tilipge telpekde Lewap ulaýatynyň Köýtenag etrabyndan Meýli Şükürov. İlk öýlene assalamu alaykum hormatly emin agdalar, hormatly mehmanlar, hormatly prezidentimiz, sunwatymyzyň hak we sary bolup Türkmen medeniýetiniň owazyny dünýä ýüzüne çykdy. Müňdürli öwüşgünler bilen halkymyza ruhy lezzet berýän sunwat insanyň ruhy dünýäsine hasy baýlaşdyrýar. Biz aýdymçylara bolsa watanymyzyň wasfyny ýetirmek hasy ýakmyl bolup durýar. Meniň size ýerine ýetirip berjek aýdymym Türkmen halk aýdymy Dilberim. Köp sag bolun meýlis. Bizem size sunuňy däleme üstünlikler arzu edýäs. Elbetde gahrman arkadamyzyň saýasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe jan watanymyz Türkmenistan ýarymyz bedew wady bilen öňe barýar. Elbetde şu ötüşleri, özgörüşleri wasp etmek elbetde aýdymçylanmadan, şahyrlanmadan umuman sunuňy düşýärlemeden paýyna düşýär. Bizem size aýdymyzy üstünlikli ýerine ýetirip mehriban dinleýijilerimiziň emin agdalanmadyňam bir degerli bahalaryna münasip bolmagyňyz arzu edýär. Şeýle süýjü arzuwlar bilen sizi sahnamyza uradýar. Üstünlük kemraňyz bolsun.
salamlar, gaderly mehmanlar, mehriban tomoşaçylar. Ne meyliz Dilberme atly Türkmen halk aydymy diýsen bir joşuny ýerine ýetirdi. Häzir meylisin ýerine ýetiren aýdymyna halipalarymyzdan, eminlerimizden öz fiýini bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew ulu hormat bilen söz geçirýär. Meyli sağ ol. Aydan aydym üçin. Şu Dilberim diýen aydymy, Türkmen halk aydymy, Ustad Halipa Bagşymal Gaýgyly Şarif aýdarda. Şu Dilberim diýen aydym şoň aýdyjy has biziň golumyzda gal. Ondan soň estradada kän halipalar aýtdy. Şu aydymy sen gowtaýyndan şuňa. Şuny gorkman, aýdymdan gorkman, hakyky çekinmän aýtdyň. Sadanalar bilen hem gowy işläpdiň. Şu durulýan ýerine de, başlanýan ýerine de. Şu arkaýyn tahnada özüň gowam alyp bardyň, aýdymdan basylmadyňam. Şu jukkullaryna da hem ýerine iňişi çykyşy elbet däl. Ýene bir sen sesinde bir aýdym eşdetim gelýär. Oza fiýlim bermem ýene dowam eder. Hani ikinji aýdym bir ýerine ýetirip ber. Eger mümkin olsa Türkmen halk aydymy aýjamal hemen bereň. Dogry ýerine ýetir. Bor Halipa. Ağalar men asığım tapmadım çare. Ağalar men asığım tapmadım çare. Her zaman yanıma gelgeley ay Cemal. Asıklık deridinden ay yüreğim parey. Her zaman yanıma gelgeley ay Cemal. Berekellah. Görýäňmi şu ýel çarpışmalar seň üçin? Aýdym hakyky ýerine ýetirip bilseň, nähilem bol halkyň adamlaryň ýürüne täsir etip bilseň, saňa ýel çarpýarlar da. Tawal. Ýöne ýanky saňa bir kemçiligim däl aýtjakladym da. Sen näçe ýaşyňda? 22. 22 ýaşyňda bolsa, heni saňa birazajyk aýdymda dem gerek, dem alyşyňda. Onsoň sesiň birazajyk kiçirek sen bar. Şol näme diýilýär? Gowrumy pesirek. Ulu bagşlaryň sesini dinleýänsiň şol ýokary çekewlere baranda iňçelýän nälderde şol ýanky gowrum durandyr. Aýdymyň hemme ýerine şol gowrum bilen ýetmeli. Şol sesiň ýokary galyşy kiçeli berse şol bolanok geljekde şol zatlaryň üstünde işle. Aýdym saýlangda aýdym saýlapsyň. Ýöne sen geljekde entek ýaş sen bir ul bolsaň adama bir gowra gelýär. Dem gelýär, dem alyşy giň gelýär. Bir saňa bazajyk sen bir şoňa ýetmeçilik tutaýda duýulýar da sesiň kiçirek. Ýöne şol sesiň bilen hem şu kiçem bolsa, ýa-ni çekinmediň, dogry hem ýerine bardyň. Şol oturan ýerimden gowy lezzet alyp oturýar, ýöne bir duýulýanda şu sesiň kiçirek gelýär. Geljekde saňa ulu üstünlükler arzu edýän wagtyň geçmegi bilen taplanarsyň, ulularsың, ulu ýaşlara bararsың, sesiň köprek aýdy berseň sesiň öz-özü taplanmaly. Şoň üçin sana geljekde ulu üstünlük arzu edýän. Sağ ol. Sağ ol. Köp sağ olun Halipa beren maslahatlaryňyz üçin. Häzir meýlitin ýerine ýetiren aýdymlaryna berjek bahalaryňyz bilenim. Mümkin bolsa tanşyda bir agızdan 10, jemi 70 baha. Meýlis gazanan üstünlüğü bilen tüýsürekden gutlaýar. Size geljekde de diňe üstünlükler arzu edýär. Sağ ol. Minnettar. Köp sağ olun. Yanlan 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 diyarım Bahtiyar zamana yanlan diyarım Yanlan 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 diyarım Bahtiyar vatana yanlan diyarım Mehribanleşer eziz tomoşaçylar ene ahyrky bolup sahnamyza çykmaly Mahmal owazy aýdymçy Lewap welaýet Ýörüte Sunat Mekdebiniň Bahtiyar talibi Atajan Hojakuliýew. Atajan biz sizi bäteşikde hoş gördük. Sağ olun. Nurgozul, bilşimiz ýaly Atajan bir näçe ýyldan bäri Ýanglan ýarym telebäteşigine gatnaşyp gelýär. Elbetde geçen ýylym Ýanglan ýarym telebäteşigine gatnaşyp jemleş tapgyra saýlanyp ýeňişi orunlara ýetmäge bir adım galypdy. Ýöne Atajan bu ýyl halipalaryň beren maslahatlaryny göz öňünde tutup hasam bir bäteşigine taýýarlykly gelen bolsa gerek.
Hawa doğru diýäňiz. Biz şu bäsleşige öz halipa molimler bilen maslahatlaşyp öz sesime doğru gelýän aydymy saýlap alym. Men şu Ýanglan diýarym telebäsleşiginde ýetirip berjek aydymym Gülle watan uzak ýaşa arkada. Biz hem berkarar döwletimiziň wasfçylary bolup öz ýürek buýsançlarymyzy aydymlarda beýan edämek galýa. Biz ýaşlara okumany, öwrenmäni, döretmäni, şeýle mukaddes sahnalarda çykyş etmäni, ähli mümkinçilikleri döredip berýän sulgatymyzyň, medeniýetimiziň hak howannary, gahrman we mährwan arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri el mydama rowaj alsyn. Köp sag bolun Atajan, arzugulyňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzugulyňyza goşulýar, sunuň o dälemini elmadama üstünlikleri, rowajlar size arzu edýär. Mährman ileşir, edi watandaşlar, şu hunly el çarpışmalary bilen garşylaýar, sahnamyzda ahyrky bolup çykjak aýdymçymyz Atajan Hojuklyw. Arzulap yetilen acı ve yanda Gülle vatan uzak yaşa arkada Dünya dostluk yolun açın yanda Gülle vatan uzak yaşa arkada Dünya dostluk yolun açın yanda Gülle vatan uzak yaşa arkada Kahraman oğlu mekrivan diyar Gül sayını gül açar barha baltıyar Yipek yolun ağmaları yanlan yar Gülle vatan uzak yaşa arkada Yipek yolun ağmaları yanlan yar Gülle vatan uzak yaşa arkada Gülle vatan uzak yaşa arkada Arkada yetirdi soğulmaz yaza Soylur tutyan beslep aydım asada Dünya kuvonç bilen seyret yer bize Gülle vatan uzak yaşa arkada Dünya kuvonç bilen seyret yer bize Gülle vatan uzak yaşa arkada Kahraman oğlu mekrivan diyar Gün sayını gül açar barha baltıyar Yipek yolun ağmaları yanlan yar Gülle vatan uzak yaşa arkada Yipek yolun ağmaları yanlan yar Gülle vatan uzak yaşa arkada Gülle vatan uzak yaşa arkada Kahraman oğlu mekrivan diyar Gül sayını gül açar barha baltıyar Yipek yolun ağmaları yanlan yar Gülle vatan uzak yaşa arkada Yipek yolun ağmaları yanlan yar Gülle vatan uzak yaşa arkada Gülle vatan uzak yaşa arkada Gülle vatan uzak yaşa arkada Emin ağzalarımızdan sen yerini yetiren aydımına fiinini keme maslahatlarını vermek için Türkmenistan'ın at kazanan artisti Atajan Berdiyev hormat bilen söz geçirýär. Köp sağ olun, köp sağ olun. Sözüme başlamanka Atajan häzir bir ikinci aydyňam yerini ýetirip beräýsäň. Başla. Ay
palova gel. Bu palov yağlı palovdur, can palovdur bu palov canan palovdur, şan palovdur bu palov yağlı palovdur, derde derman bu palov, cüce kaşırlı palovdur, tüz palovdur bu palov. Neden olmaz arasına bu palov, sultan palov, şat yerler ime gelmez, derde derman bu palov. Hey! Tamam. Tavol Atacan, tavol. Ine Atacan'ı bir köp yıldan beri görýäs. Sahnalarda çykyş edýät bölümi, parlak ýyllarynda çykyş etdi. Öňkü ýyl Ýanglan diýarymda çykyş etdi. Ine şuýlem Ýanglan diýarymda çykyş edip dur. Atacan biziň berýän maslahatlarymyzdan dogry we dürüst netije çykarýar. Doğrudan ine şu 3 ýyl Lewabyň ýöreýte Smot mektebinde okap ýördi. Şu 3 ýyldan beri ine biz duýýas. Şun sesiniň ösenligini biz duýýas şuwa. Sebäbi sesi ýokurky notalar has hem batly bolupdyr, has arassa, has açyk, has hem akynly bolupdyr da. Şoň üçin berekella diýän men saňa. Sen sesiň gowulugyny gördük, duýduk, eşitdik. Bir estrada aýdymynan bir aýdyp beräýse diýip haýyş edýärler. Baş üstüne. Gözeller içinde seni sayla söydüm men üçün batıma dolanay. Dünyada sanına sana tarif etmez, gel gülüm kıynama yeter be. Men aşkın derdine yansam da sen üçün, soğumaz yüreğim kalbimda. Yıllarda barım sen, yürekte tayım sen, gel gülüm kıynama yeter be. Köp sağ ol Atacan. Ine sana Lewabyň ýöreýte Smot mektebini üstünlükli tamamlap Türkmen Milli Konservatoriýasyna okuwa girmeňi tüýsüremden arzu edýän Türkmen Milli Konservatoriýasyna tamamlap ýurdumyzda iň bir awraýly, atly awraýly halkymyz tarapyndan söýgüli aýdymçylaryň bir bolmagy sana tüýsüremden arzu edýärin. Sana Sunwa däleminde uly üstünlükleri tüýsüremden arzu edýän. Berekella. Sağ olun. Häzir bolsa Atacan'yň ýerine ýetiren aýdymlaryna baha bermek üçin emin agdalarymyzdan uly hormat bilen haýyş edýäs, bahalar bilen tanışdyrmaklaryny. Bir ağızdan 10. Cemi 70 baha. Atacan gadaran üstünlüğü bilen tüýsürekden gutlaýas, geljekde de Sunwa tälimine diňe üstünlükler arzu edýär. Yanlan diyarım, yanlan diyarım. Ana mehriban adamlar, mehriban doğanlar, mehriban ziler, mehriban uyolar, mehriban halifalar, kahraman arkadağımın sayesinde bizim yurdumuz ehli avatda öňe barýar. Bizim yurdumuz kahraman arkadağımın sayesinde dünýä yüzünde meşhurluğu iyi bolýar. Türkmen milli smotumuz dünýä yüzüne ýaňsalýar. Şu eşretli durmuşda ýaşadýan Türkmen smotunyň hak honary kahraman arkadağymyza hemmämiziň adymyzdan köp sag bolsun aýdýas. Goý kahraman arkadağymyzyň jany sag bolsun, başylyk bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýarşyň şerti bar. Demek şun iktan ýeňjini yglan etmeli. Biz emin agdalar bilen şeýle bir aramyzda çekeleşikli ýagdaý boldy. Sebäbi saýlamyzda hemme taraplaryň seretmeli. Sahna düzgüni, onuň aýdym-aýdyn aýdys ýerine ýetirşi, özüni alyp barşy, boýy, siraty hemme taraplaryň gözegini tutup iktan aýdymçyny biz ýeňiji diýip yglan edýäs. Atacan Hojakuliýew. Atacan Kutluýar, ismini arzu edýäs. Ikinji aýdymçymyz bolsa Gülcemal Taýliýewa.
tüsürekden hemmeňizi gutlaýar. Aýdymçylygymyz ruhdan düşmeliler. Hemmeňizden gowaýtdyňyz ýöne bu ýarş öýkölemeler. Hemmeňize üstünlük arzu edýän, hemmeňiziň ýolumuz açyk bolsun. Hormatly adamlar, gaderli mehmanlar, mehriban tomoşaçylar. Häzir bolsa şunki Ýanglan ýarym 2018 telewizýasynyň Lewap welaýat tapgyryna gatnaşan ýaş zekini aýdymçylarymyza Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň adyndan gymmat bahaly sowgatlar uguşurlar. Ýanglan diyarım, ýanglan diyarım, ýanglan diyarım, ýanglan diyarım, ýanglan diyarım, ýanglan diyarım. Mehmaniyleşler, gaderli tomoşaçylar, evi ýylyşlar. Şunun bilen Türkmenistanyň prezidentini ýylan eden, Türkmeniň altyn asr bähleşiginiň çäklerini geçirilýän Ýanglan ýarym 2018 telewizýasynyň Lewap welaýat tapgyrym tamam boldy. Şunki Ýanglan ýarym 2018 telewizýasynyň Lewap welaýat tapgyryna çykyş eden ýaş zekini aýdymçylarymyzyň hemmesine gelecekde de diňe üstünlük ardy goýdýar. Bide aýdym aýtmakda, şygyr ýagmakda, saz çalmakda, umuman ähli wagtda nusgalyk görellik görkezýän. Ýurdumyzy ýüpek ýollarda bede wady bilen öň alyp barýan gahrman arkadamyň jany sag, ömrü uzak, belent başı aman bolsun. Sunugata tarpaly gahrman arkadagly watanyna aýdym sazyň şyryny wady hemişe belentden belent ýanglansyn. Hoş, sag bolun. Türkmenistan paragatı bekari, şan şöhreti dolu elim zahıra. Yanlanıp dur bahtiyarlık mukamı, şöhret olsun bahtiyarlık bekara. Şaşırmakta bekler, aylar yılları, uygarlığa bekler. Yaşasın halkların ağzı birliği, yaşasın dünyanın parafatlığı. Ruşulup saçıyor elim cahana, şöhret olsun bahtiyarlık bekana. Şaşırmakta bekler, aylar yılları, uygarlığa bekler, sağa solları. Arkadağım bilir, bazı iyilerin. Arkadağım bilir, arkadağım bilir, arkadağım bilir. Öve canada, öve. Arkadağı canada, öve. Sana şöhret çalmada, öve. Arkadağı canada.